Döwlet başdanymyzyň kiçik we orta terekeçilik ösürmek boýunça tagalalarynyň netijesinde ýurdumyzda daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan we eksportdan ýetlenen önümler öndürýän kärhanalaryň sany barhartýa. Mar welaýatynyň Mar şäherine ýerleşýän altyn şöklü harit nişanly konditer önümlerini öndürýän kärhanada açylyp ulanışa berilenine uzak wagt geçmänigine garamazdan içerki we daşarky bazarda ul islige eýe bolan önümler öndürmek bilen täze sepkitlere gadam urýar. Kärhananyň häzirki zaman sany tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan önümçilik toplumynyň ýyllyk kuwaty 2000 tonna önüm öndürmäge niýetlenilip, bu ýerde işler sazlaşykly alınıp barylýar. Kärhanada 60-dan gowrak hünärmen zäkme çekip, olaryň aglabasy ýaşlardyr. Kärhanada dürli görnüşli süýjülikleriň 20-den gowrak görnüşi öndürilýär. Häzirki zaman tehnologiýalaryň we sanly ulgamyň mümkinçilikleriniň netijeli peýdalanmak kärhananyň esasy ýolgularynyň biridir. Kärhananyň internet sahypasynda müşterileri kärhanada öndürilýän önümleriň ähli görnüşleri bilen ýakyndan tanışmagy mümkinçilik dördülendir. Bu bolsa diňe bir içerki sarpejleriň näle eýsem daşary ýurtlardan gyzyklanma bildirýän taraplaryň ünsüni çekmägi we olar bilen hyzmatdaşlyk ýoly goýmagy mümkinçilik berýär. Altyn şöklü harit nişanly konditer önümleriniň daşary ýurtlara eksportdan barha giňeýär. Häzirki wagtda kärhananyň önümleri Özbegistan, Iran, Awganystan ýaly goňşy ýurtlara eksport edilýär. Täze ýylyň ýakynlaýan günlerini altyn şöklü harit nişanly konditer önümlerini öndürýän kärhanada işleriň depkini hasam güýçlenýär. Bu ýerde körpüler üçin täze ýyl sowgatlyklarynyň birnäçe görnüş taýýarlanyp, amatly bahalardan aljalara hödürlenýär. Altyn şöklü harit nişanly konditer önümlerini öndürýän kärhananyň işgärleri şeýle şert mümkinçilikleri münasip jogap hökümini edit watanymyzyň gülläp ötüşini we mehriban halkymyzyň bolelen durmuşda ýaşamagyny gönükdirilen işlere mundan beýlägem goşunt goşruklyklaryny ynandyrýarlar.